Selam hormatly dostlar we tanışmışlar. Hemmeňize ýalkynly salam etýän, hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Okuwda bolsaňyz, işte bolsaňyz, derste bolsaňyz, watanda bolsaňyz, watandaşda bolsaňyz, hemmeňize jan saglyk arzu etýän. Men ştaýlarym düşürmegiň sebäbi Toronto şäherine, Kanada Toronto şäherine bir gözellik awadan ýerler we dinjelinen ýerlerde ýerite. Ştaýlaryny düşeýin sizlere tanıştyraýyn diýdim. Görýäňiz, gedirenje tipýärli, dinjel tipýärli. Gözellik awadan ýerler. Bulmata aýyň 9-y, 9-njy iýun 2021-nji ýyl sagat bolsa 2:30 bizim wagtymyz bilen Türkmenistan Milli Muhatabata Watan wagty bilen 11:30. Görýärliňiz awadan ýerler. Şeýdip şuňa zatlar YouTube'da goýup gelece siziň göwüňiz açaýan begendireýän. Häzir käbir ýerler ýene aýlanar. Ine görüşiňiz Durşy Park, aňarda mektep. Bizim 6 ay bärde kış bolansaň, ýagyn ýel, gar bolansaň, hem ýer gömgöklük. Jeňellik, tokoýluk, awadan gözel ýerler. Ýerlerini düşürüp, size begendirip tanış edeýin, ýani adamçylykdyr. Belki okuýmak üçin gelersiňiz, ýa işlemek üçin gelersiňiz, ýa gedilenje gelersiňiz, netibe ýagdaýdyr bu. Falan ip bolmaýar. Herkim netibe çekýär. Netibe diýen zat. Şoň üçin her ýurda barmadan öňçe dilini, däwrini, desturuny, hada kanunyny bilseňiz hatka bolar. Dilin adama ziýany ýok. Her bir dil bilseň, her bir adam üçin gowy. Görýänsiňiz gömgök, otaýlar ýap-ýaşyl ýeten awadan ýer. Ştaýlardan tanıştyraýyn diýdim. Sizdiňe begendirmek üçin. Häzirçe köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun.